Salam mehman talip ýaşlar. Salam olmak. Assalamu alaykum eýleşler, mehman watandaşlar. Ähli jaňyda dünýä ulklaryny arzu edýär. Elbetde bir ýaşy arzular bilen ýaýlymda akyl ýeňişlik atly telebäsleşigimiň ýene bir sany sizin bilen. Mehman watandaşlar, mehman talip ýaşlar, hormatly mugallimler. Gepleşigimiň başynda kerberiňiň askalaly hem mukaddes ojaklaryňyz bar. Arasy asmanyň astyna atuda demeniň üstünde. Ogadan durmuşda parahat ýaşamagyňyz arzulayas. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe hormatly arkadaşlarymyzyň taýsynda elmydama bagtdan paýly, teýlagdan serpaýly bolup ýaşamagyňyz arzulayas. Ezi watandaşlaryny ýene bir ýola şeýle hajaýyp arzular bilen akyl ýeňişlik atly telebäsleşigimiň nowatdaky bir sanyna başlaýar. Ýanwar aýynyň 10-ny ýokary okuw mekdeplerinden wekilleriň gatnaşmagyna beýje çekilişiň esasyna bütünlüğü tapkırın dowamyna. Çünkü ne saylama tapkırlaryň dowamyna haýsy bir ýokary okuw mekdebi beýleki bir ýokary okuw mekdep bilen bäsleşekdigi anyklandy. Diýje çekilişiň netijesinde de ne bugünkü gün bäsleşigiň ikinji sany, çünkü ne bugünkü gün ýurdumyzyň awraýly ýokary okuw mekdepleri özara bäsleşerler. Çünkü ýurdumyzyň baýry awraýly ýokary okuw mekdepleriniň biri bolan Türkmen Owa Hojalyk Üniversitetiniň talip ýaşlary bar. Hemde Nur awraýly ýokary okuw mekdeplerimiň biri bolan mukaddes sunwada ojagy. Çünkü Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň talip ýaşlary bar. Illi watandaşlar, mehman doganlaryny bäsleşigiň bütünlüği dowamyna. Çünkü talip ýaşlary özara ilki bilen bäsleşerler we öz toporlarynyň, çünkü her institutdan, her ýokary okuw jaýyndan iki tane topar gatnaşar we şu duşuşyň taýlama tapyrlaryna öz toporlarynyň arasyna iň bir güýçlikni taýlarlar. Soňra mugallimler, bäsleşigiň dowamyna jemleýici tapyrmyz bolar. Jemleýici tapyrda bolsa siziň saýlan toporuňyz, çünkü ne iki ýokary okuw mekdebi bar duşarlar. Bizde şeýle bir mümkinçilik döretip bilýär, çünkü ne düzgünnama laýyklykda häzirki purdakda öz iki tane toporuňyzy özara ýarşarlar we ýeňijisi bolar, ýeňilen bolar. Ýöne siziň öz pikiriňizçe ýeňilen toporuň içinde de has bir güýçlüräklери bar bolsa onu toporuňyzyň täze dödümini düzüp bilersiňiz we jemleýici tapyra çykaryp bilersiňiz. Hemde duşuk şeýler bilen dowam eder we bir ýeňijimiz bolar. Mehman watandaşlaryny beýleki sanyňak bolýar bugün 4 sany topor gatnaşýar. Şol 4 topordan ýekije bir topor 6 sany talip çäriýek tapkyrmyza geçirirler. Çünkü bir ýokary okuw mektebiniň bir topory ýeňiji bolar. Bu beýleki 3 topor şeýledene bir ýokary okuw mekdebi bugün gün şu ýerde bäsleşikden umumy çykarlar. Şertimiz şeýle. Mehman adamlar bugünkü gün ýaňa maýşymyzda iki tane ýokary okuw mektebiniň talip ýaşlary özara bäsleşýärler, toporlar bilen biz häzir dowamlykda tanışak. We no bäsleşigiň bütünlüği dowamyna synçy gatnaşyk mugallimlerimiz bar. Çünkü ne ilki bilen başda bularla tanışalyň. Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň synçy mugallimimiz bar, Maşryk Serdar mugallim. Şeýle-de ýurdumyzyň iň bir awraýly ýokary okuw mekdepleriniň biri bolan Türkmen Owa Hojalyk Üniversitetinden Kakajanow Hemra mugallim bar. Mugallimler taliplerine üstünlük arzu edýär. We bir ýagdaý bar. İki tane ýokary okuw mekdebi bar. Dogry. Serdar mugallim, Hemra mugallim talipleriniz bar. Dogry. 3 duşuşdan ibarat. We birinji, ikinji duşuşlarda her ýeňiň öz talipleriniz özara bäsleşer, ýaňa maýşymyzda. Ýöne haýsy biriminiňki ilki çykmaly. İlki bilen netijäni mugallimler size goýýar. Eger mümkin bolsa özara maslahatlaşsaňyz we haýsy bir toporuň bäsleşige ilki girişjekdigini sizden aýdyp berin. Türkmende bir neme var? Awa. Pähim var, hem şeýle bir däp var. Ýani beýjelerini aglamaz diýär. Biz atalmy? Hemra mugallimyň teklibi boýunça biz bäsleşigiň başyny beýje bilen başlaýas we şu beýjäň netijesine görä da haýsy bir toporuň biziň aramyzda birinji duşlukda ýa ikinji duşlukda çykjagyny häzir çözer. Görünüş şeýle. Bolmaz bolýar-da? Bolmaz. Ana. Hemra bon, Serdar bon. Açaýyn. Birinji. Hemra bon ikinji, tamam.
Mehman talip yazlar, eli vatandaşlar, bäsleşiň şu ýerine molber goýalara bize çekmege esasında bäsleşiň başynda haýsy bir toporun ilki gatnaşygy boldy çünki näp taýlama tapyr dostlarymyzda Türkmen Döwlet Medeniýet Instituty. Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň toporlaryny bäsleşige girişmeklige taýin bolmaklygyny haýyş edýär. Mehman talip yazlarını, yani biz çekimizin neticesine göre bäsleşiň birinji oýunyny Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň toporlary özara bäsleşýärler, olaryň sany goý. Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň birinji bir topory Annewez we Gunça. Açyl we Gödül. Murad we Näzik Cemal. Agalykow Terkeş. Jumadurdy Gündowdy. Topor başı Gurban Durduyev, Nur Muhammed. Nur Muhammed toporunda bütün gargy diýen ýerleşip bilersiňiz. Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň ikinji bir topory agdalary Sadyk we Oljeren. Jumaly we Gödül. Illiýew Gurban, Piriýew Süleyman. Atalyk Mekan hemde topor başı Gurban we Gunça. Ýerleşip bilersiňiz toporlar. Gunça toporunda üstünlük ýar bolmagyny arzu edýär, ýerleşip bilersiňiz. Köpde bolun, Mehman talip ýaşlar. Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň topory. Topor başlary. Gunça, Nur Muhammed. Bäsleşiň dowamyna her bir duşukda, duşumda 3 tane, her bir duşukda 5 tane sowal bolar. Diýmek 5-nji utuga çenli biz oýlar. Utuklaryň berilişi göterimli we göterimsiz usulda bolar. Ýagny her bir topor, haýsy bir topor dogry jogap berip bäsleşige dowam etdirse, onda göterimsiz utuk usuly boýunça dowam eder we eger iki topordan ýalňyş jogap alsak, diýmek utumuz ulanylmaz galsa göterimli utuk usuly boýunça dowam eder. Çünki häzirki ulanylmady utuk enniki berijek sowalyň dogry jogabyna görä. Çünki eger enniki sowaly haýsy bir topor dogry jogap berse, onda ol adatdäkinden bir utuk artyk alar. Siz muny bilýäňiz. We ışık yakmak boýunça jogabyňyzy bilýänligiňiz barada duýdurýan agdaňyz bar. Maslahat berýän bir höçet bolun we topor başyňyz bilen işleşmeli, haçanna bas diýen wagtyna desine basmaly. Haýsy bir topor ışık ýaksa beýleki bir toporun ışıky bilen sistemanyň işine görä towtadylar we degişlik hereketler dowam ediler. Hemde düzgünden çykma hadiselary ýüze çykmagy ahmal. Eger beýle ýagda ýüze çyksa, onda bir degişlik hereketler dowam eder. Çünki düzgüniň bozma hadisesynyň ýerine haýsy bir görnüşde bolsa, ona şoňa görä biz oýuny dowam eder. Umuman şertler gysgaça şeýlerek, eger taýin bolsaňyz toporlar, biz bäsleşigimize başlaýas. Öňünçäsi Mehman talip ýaşlar ine şu ýerde hormatly muallimlerimiz bar, synçy muallimlerimiz. Çünki ne Serdar muallim Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň şeýde Hemra muallim bar, Türkmen Owa Hojalyk Uniwersitetinden. Öz bir agarzulamagy beýan edip berseňiz. Çünki söz başy muallimler sizden. Hemmemize mälim boluşýaly bir karar döwletiň bagtyarlyk döwründe gahrman arkadaşymyň taýda tagalat netijesinde yurdumuzda halk hojalygynyň huduklaryny bir hatarda ýaşlar tiýatraty uly tepkilen alyp barýar. Munyň şeýledigini, ýagny ýaş nesli terbiýelep ýetişdirmekde, olara döwrewap bilim bermekde, olara döwrewap hüner, ilim bermekde hormatly prezidentimiziň durmuşda amal aşýan işler öýren uly. Bir karar döwletiň bagtyarlyk döwründe bilim, ilim siýasatyna uly üns bermek, şular hakdaky kanunlaryň ütköşmelen goşmaçylan girilmegi, şeýlede sanly bilim ulgamyna geçilmegi, bilim hakyndaky konsepsiýany kabul edilmekligi munyň bir aýdym misalydyr. Ähli orta mekteplerde de, ýokary okuw mekteplerde de ýaş nesli ýüze çykarmak üçin ýürüýte bir näçe bäsleşikler yglan edilýär. Ne şoň netijesinde ne şuň ýaňy bellep geçirişýäli akyly ýeňişligi, tele bäsleşigi. Ne şuňa da ýurdumyzyň iň bir awraly ýokary okuw mektepleriň talipleri ne şuňhunda Türkmen Owaja Uniwersiteti bilen Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň talipleri geldi. İlk bilen sizin ähliňize
Şu bäsleşikde uly üstünlük ardy edýär. Goý hemmeňiziň işiniz şowly bolsun, hemmeňize ýeňiş ýar bolsun. Hormatly prezidentimizem ýaşlar hakda aladalaryna, biz muhulmar hakda edýän aladaryna köp sag bolsun aýdýaryn. Hormatly prezidentimiz jany sag bolsun. Alyp barýan işleri mundan beýlekim rewat bolsun. Hemmeňiziň işiniz şowna bolsun, üstünlikler ýar bolsun. Çok sağ olun Hemramon. Serdarmon gerektirim. Salam, hormatly talipler, ine şuun siziň üçin bir ýatdan çykmajak bir taryh pursatlaryň biri. Şuun kun dünýäniň ilmde, bilimde has ösýän döwrüne biziň hem ýurdumyzda hormat prezidentimiň ýol başyna ul aladalar edilýär. Talip ýaşlaryň gelecekde ilimli bilimli bolmak üçin ul işler edilýär. Ine muň mysalyny hormat prezidentimiň tagalasy bilen ýurdumyzda ýaşlaryň ehli ýaşyna garamazdan dürli bäsleşikler alınıp barlýar. Ine şol edilen aladalar netijesinde de şuun kun şu bäsleşik ine akly ýeňişligi diýip atlandyrylan bäsleşik ine şoňa şaýat bolup dur. Ine şuun kun şu taryh pursatdygyny Türkmen Döwlet Oğuz Üniversitesi bolsun, Türkmen Döwlet Medeniyet Institutu tapawdy zehini talipleri bu bäsleşikde ýüze çykarar. Bu talipler gelecekde ehli ýokary hökümekde bolsun tapawdy ýok. Biziň hormat prezidentimiň ýol başyna şu ata-watanymyza hyzmat ederler. Ýurdumyň ösmegi üçin, dünýäde awryň hasy ýokary almak üçin uly işler ederler. Biz oňa inanýar. Şoň üçin şol gelecekki önamlar içine şuun kun aladalara şol jogap edip, şol akly ýeňişi, bäsleşigi bir yglan edilip, öz araňyzda akyl bir synagyny, başarjaglygyny ýüze çykarmak üçin bäsleşýäňiz. Şoň üçin haýsy ýokary hökümekde bolsun tapawdy ýok, sen ähliňizde şu bäsleşikde uly üstünlikler arzu edýär. Çok sağ olun. Hemramon, Serdarmon köp sağ olun aýdýar. Arzularyňyz hasyl bolsun. İşleňizde üstünliklerine ýar bolmagyny arzu edýär. Serdarmon, talipleň taýýarlyk döwrüne özüňiz bardyňyz şeýlemi? Taýynlygyny näil görýän? Bizim şol bäsleşik ýylan edilen günden bäri şol maglumatlar bilip taliplerimizden günüň şol okudan ikinji ýarymyny oturup mümkin bolmagynyň esasan öz ogullarymyz boýunça, öz hünärler boýunça giňişlerini işledik. Beýleki ders, ýa-ni beýleki ogullar boýunça da bir matematika, fizika, him, biologiya, beýleki ogullar boýunça da şol oguldan has bir gyzyklanýan taliplerim getirip birlikde işläp şeýdip, ine şuun kun şu bäsleşim şu başlayan pursatna çelli özüme taýýarlyk işlemi alyp bardyk. Şoň üçin üstünligimiz bolar diýip umid edýär. Çok sağ olun. Ahlasyňyza murat. Ine mehman talip ýaşlar, hormat muallimlerine şeýle tolunyjy pursatda bäsleşiň ikinji sanynyň birinji duguşynyň ilkinji sowaly. Sowal. Magtumly Pragy öz goşky teatrlaryna şeýle diýär. Bagtym müştersine gurdur bazar ey dost. Sowal. Müşter sözüniň bir näçe manysy bar. Bize müşter sözüniň iki manysyny düşündirip beriň. Wagt gitdi. Wagt saklaýar. Bunça tezin toparyňyz. Biziň toparymyzdan birinji soraga Sadyk we Jeren jogap berýär. Jeren diňleýär. Müşter sözüniň aňatýan manysy birinji xridar, soňam alyjy. Xridar, satyn alyjy, ol bir zat. İkinji bir manysy. Esasy, sizden garaşýan zadymyz biziň ikinji manysy. Müşteri ol dogry zat, xridar, satyn alyjy. Alyjy, soňam Xridar. xridar. Ol ikisini bir zat diýip kabul eder. Mu manysy. İkinji bir manysy Isleg, gowurmak, şoň muştak bolmak. Muştaklyk. siziň gutorunç jogabyňyz şol. Ha, şolar. Şol. Şonu da galýar. Kabul edýär. Kabul. Kunça? Ihlas edýäňiz düşünýär. Numan wagtyň dolanýarmy galan wagtyňyz? 30 ýaşlyk wagtyňyz bar. Dowam edýär.
Nur Muhammed wagtda tormadan öň tezgisi ýakmadyňyz. Muny duýdyk ses bilen biz beýan edip dowam ediyoruz. Bunça sırany tutulur. Wagt saklaýar. We Sorağa Ağalykow Türkçe jogap berýär. Türkçe dinleýär. Birinci manisi ulancı, ikincisi xıreydar. Olam peýdalancı bolup gidýär. Torunluk manyny. Awa. Torunluk beren manyny şol. Awa ulancı Nur peýdalancı. Muhammed kabul edýär. Kabul. Köçürplersiniz. Mehran talip asaryna bärdäste ilkinji sowalyň, ilkinji utugy. Innik sowalara geçýär. Köp sowal. Çünki häzirki burzatda iki tarapdan hem Gunça sizden hem we Nur Muhammed sizden hem biz ýalňyşarlyk dogry. Müşteri sözü hukmany suratda xaridar satyn alyjy bolar. We şeýle bir aýtgy bar. Çünki Magdumul Pragaýyň goşuk tetirlerine, ýanky bendine doly öwrenen ýagdaýynda, dolmasa tawawalarymyzdan belýän sözlükleri öwrenen ýagdaýynda da müşteri sözüniň şeýle bir manylarynyň bardygyny biz bilýär. Çünki birinji manysy xaridar satyn alyjy onu dogry aýtdyň. Ikinji bir manysy ýyllaz. Jupiter manyny berýär. Köp sowal. Mehran talip asar we biz bäsleşmeli ýene sowalar arkaly dowam edýär. Surat çekmeň bir görnüşi. Ýagny bu sungatda surat çekilenine predmet ulanylmaýar, bolmaýar. Sungatyň bu görnüşini atlandyryp beriň wagt gitdi. Gunça kim? Siziň soraňyza özüm jogap bermekçi. Dinleýän Gunça? Ýagny adam öz hyýalyna adam surat çekbilýär. Mysal üçin şahirlerimiz öz hyýalyna ajaýyp gözellemidi wasp edip bilýär. Mysal üçin müjgäniň hanjardyr akyzdy janym diýenne gözel goýdyň kirpigini wasp etsi, ýa bakşyny wasp etsi hyýalyna adam ajaýyp surat töredirler birtmetsiz. Gunça siziň bu jogabyňyza biz bularyň jogabyndan soň gaýdyp gelip bilýär. Böyle. Häzir men ýalňyş diýip alamam. Iş göçürüp bilersiňiz. Nur Muhammed galan wagtyňyz bolanýarmy? Nur Muhammed Ben özüm jogap berýär. dinleýän. Bizim şolanka meň esrek jogap hyýal etmeýän adam şygyrsy beýanat bilen suratlandyryp biler diýär. Dilisi bilen beýan edip. Sizden alınan jogaplar bilen alışda bolardy. Onça Nur Muhammed ýöne bu ýerde takyk bir sungatyň adyny soraýar. Onçankyny ben kabul etmediğimin sebäbi dogry diýip kabul etse bolardy. Ýöne bizäki jogap bilen hem de aýdylýan gurrun bilen dogry bir gabat gelen. Nur Muhammed sizin käm şeýle? Mümkinçilik ikiniňe de berýär, takyklap bilýänmi? Şahir. Şakir. Mehran talip ýaşlar, bäsleşiň bu sowalynyň da dogry jogaby bizde ýok diýip kabul edýär. Biz bäsleşigimiz dowam edýär. Mehran talip ýaşlar, toparlar Nur Muhammed, Gunça, eýem size iki sowal berildi. Üçüncü sowal, internet haýyş edýän talip ýaşlar. Amaly haşam sungatynyň görnüşlerini sanap berin we değişlikde atlandyryp berin. Wagt gitdi. Adından üç görnüşini sanap bermeňiz maksat berýär. Wagt saklaýar. Wagtyň 13 sekundyna Nur Muhammed siziň toparyňyz kim jogap berýär? Sorağa anna we Gunça jogap berýär. Gunça dinleýär. Gunça? Şu soragyň jogaby amal haşam sungatyny. Gunça adından üç görnüşini. Üçe ýetdiňiz men jogabyňyzy dogry diýip kabul ederim.
halyçylyk, halçylyk, külalçylyk, kulalçylyk, küýdögerçilik. güýdögerlik. Şonuň bilenem 3 tanyny aýtdyňyz gerek. Üçü tugan sizinki. Köp sag bolun. Mehran talipäsler. Dowam edýär. Gördük. Başdaki iki soraga doğru cevap alıp bilmedik ve değişiklikte üçüncü bir soramda götürümlü utuk usulü boýunça häzirki bir topda biz 3 otugy Nur Muhammeddin toparynda berdik we 4-nji sowal bilen dowam edýär. 4-nji sowal. Mehran talipäsler Türkmen Döwlet Medeni Institutynyň taliplary. Ştaýda sowalnamany okap otyryn we arda kendi öz uğruňyza degişler hakda sowallar bar. Şeýlem. Diýmek, inki sowalam siz üçin kendi bir kyn bolmasa gerek we sowal şeýle. Dresda muzeyi nirede ýerleşýär? Wagt gitdi. Wagt saklaýar. 6 sekundda gunça toparyňyz kim jogap berýär? Ştoraga bizden Atalikov mekan jogap berdi. Mekan dinleyen. Dresda muzeyi nerede yerleşiyor? Cevap Germanya. Germanya? Ha. Hatap? Ütködü. Köp olun. Bunsa doğru. Sayar. Mehran talipäsler ine şu yerde bir ýagdaý ýüze çykýar. Sizde Nur Muhammed 3 tuğumuz var. Bunsa sizde 1 tuğumuz var. Ýöne sizde ýeňiş kazanmaga mümkinçiligiňiz bar. Dogry beýle soraw ýüze çykyp biler häzirki götürümli oýun usuly giden ha, doğru dämi? Size 1 tuğ uruny oýnarlar 5-nji sowala şeýlem. Ýöne häzirki ýagdaýda bätaşyň şertlerine görä size men ýatlatmak borjum. Eger topar agdalaryňyň içinden birji agdany galyryp, beýleki 5 agdanyňy oýundan çykarsaňyz, onda galan agdanyňyz şeýle mümkinçilikler alýar. Berilen wagt dowam eder. Wagty saklamaklyga mümkinçiligi diňe siziň agdanyňyza berýär we wagt saklanandan soňra haýsy toparyň jogap berjekligini ýene-de çözmekligi siziň agdanyňyza goýýar. We oýnalýan utukdan bir utuk artık eger jogap berse onda siziň agdanyňyz alar. Eger Nur Muhammediň topary dogry jogap berse onda bular bir utuk alar. Ýöne siziň toparyňyzdaky agdanyňyz eger dogry jogap berse onda hasaby deňläp biler. Şeýler bilen duşukda ýeňiş galanma mümkinçilik alar. Ulanýanyň mümkinçiligi. Wagt almagynyň haýsy diýär? Kim galýar? Halyam. Wagt çäkli. Kim galýar gunça? Gunça kim galýar? Atalikov mekan. Mekan galýar we beýle kagdalaryňda bäri geçmekligi haýsy diýär. Mehran talipäsler, eziz vatandaşlar, bätaşyňyň bu şertinde gunçanyň topary mekany meýdançyda galyrmaklyk bilen ulanly hemde bu ýagdaýda näl mümkinçilikler mekan galýanlygyny biz häzir ýani beýan etdik we ne şeýle şert boýunça biz dowam edýär. Bätaşyň Türkmen Döwlet Medeni Institutynyň gatnaşan duşunyň jemleýiji sowaly. Gazaklı sowal. Hemde sowalyň gowrumy bar. Insermeniz haýsy edýän. Mehran talipäsler. Sowal. Çopanoglu kino filminde baş kesipleri, kinon gahramanlary, gadam hemde şeker. Sowal. Şol kino filmde şekeriň kesbini kim ýerine ýetirdi? Wagt gitdi. Mekan siz wagty sakladyňyz we jogaňyz Cevap berýän dinleýän. Çopanol filminde şekeriň maýa kulyba ýerine ýetirýär. Maýa kulyba ýerine ýetirýär. Türkmen Döwlet Medeni Instituty. Näçiler şarpamda? Jemleýiji sowalyň dogry jogaby. Kino filmde Türkmenistanyň gahrmany meşhur aktrisamyz Maýa kulyba ýerine ýetirdi. Mekan şeýle ýagdaý boldy.
Çünki siz hasaby deňlediňiz. Mehran talip ýaşlar. Bäteşiň düzgünlämesine laýyklykda deňeden bolan ýagdaýyna men tynçy molumlara ýüzlenme bolýan, tutan ele häzirki ýagdaýda diňe Serdar molum, size ýüzlenme bolýar. Çünki ne bu ýagdaý bar deňeden hata. Bir de ýeňici gerek. We men öz tarapymdan size ýeňijiň saýlamaklygyň usulyny hödürläp bilen kabul etdiňiz şo boýunça dowam edýär. İki bir ýagdaýda şeýle hödürläli. Juda kıyın sowal berýär we iki tarapda wagt berýär, şo daýyn ýerine häzir geçirer we wagtyň netijelerini wara şeýle bolar. Olar adaty bir ýagdaý bolar. Talipler haýsy bir topar bilen, mysal üçin gunçaň topar mekan galýar bolsa, mekan bilen men 20 saat sowal işleýän. Çal wagt bermeden we jogaplarynyň dürli jogaplaryny beýan eder we bulary taýlamakly ansat bolar we şonuň bilen jogaplaryny göterim sany ýa-da dogry jogap sanyny bir çykarar. Kabul edýärmi şonu? Bol. Bunsa. Özüm içe. Dinle. Mekan geçebilir. Nur Muhammed sizden kim galýar? Ben alýan. Özüňiz galýar. Topar waslar birekliler ýaşaýar. Ene Mehran talip ýaşar hormatly mollary, watandaşlar, bäteşiň bu şertini biz oýuna giredýär. We häzirki purdotda iki tane topar wasy özara galdy. Men ilkine näden hökmünde şeýdini gunça birinji mümkinçiligi berýär. Gunça gönlüňiň siziň bilen tez görüşünde biz işleşer. We häzirki purdotda siz üçin bir amatly bir ýagdaýy bar. Çünki siz bäteşiň bu sanyny haýsy ur özüňiň saýlamagy mümkinçiligi berýär. Lalaşýaňyzmy? Hawa. Lalaşýar. Men size şeýle urlar götüriljek. Matematika, kimya, biologiya, türkmen dili we edebiýaty, tarih. Tarih. Biz näder Türkmenistanyň tarihinden gysga sowallar bilen hem de wagt bermeden ýöne jogabyň dürli görnüşlerini biz size aýdar. Bolýa. İsteseňiz belläp bilersiňiz, ýöne wagt almalylar. Seriýas, taliplerim tümlüğü berja edýär we bunça bilen diňe men işleşýän. Bunça şeýle bir sowal. Altından ýasalan öküdüň we möjüň kellesi nerden tapylypdyr? Margoşdan, Margianadan, Parfiyadan, Altın Depeden. Altın Depe. Doğru. Beýik watançylyk urşy ýyllarynda türkmen aýal gyýyzlary goranmak gaznasyna näçe kilogram altın, kümüş, şaý teplerini tabşyrdylar? 7392. 7392. Celaleddin Menburun Aziýanyň çäklerini Mongollar bilen näçe ýyllap söwüşipdir? 10 ýyl, 9 ýyl, 11 ýyl, 12 ýyl. 9. Ýalňyş, 11 ýyl. Kıyat Kanyň ýaşan ýyllary 1758 bilen 1850 aralyk, 1854-1890 aralyk howlukma, 1754-1843 aralyk, 1760-1890. 1754-1843. Doğru. Kolizey amfiteatrı nerede yerleşipdir? Jogaplary Gretsiýada, Hytaýda, Misirde, Rimde. Ha, Afin, Gretsiýa. Jogap ýalňyş, Rimde. Taç Mahal aramgahy Hindistanyň haýsy şäherinde yerleşýär? Kalkutta, Delhi, Agra, Jaipur. Agra. Kabul. Doğru. Beýik diýwary kim tarapyndan gurulypdyr? Sin Shi Huan, Sima Yan, Hun Li Wan. Maglumat ýok. Men bilemok, şoň üçin maglumat ýok diýen jogap alan. Maglumat ýok, ýalňyş. Parfiýanyň ilkinji padşahsy Bayram Khan, Mitridat, Celaleddin Menburun, Arsak. Doğru. Aqoýunly türkmenleriň döwletiniň paýtagty haýsy şäher bolupdyr? Kaşgar, Gürgenç, Merv, Tewriz. Doğru. Bu tür döwletiniň padşahlaryna kim diýilipdir? İmperator, general, faraon, han. Faraon. Doğru. Birleşen Milletler Guramasy kaçan döredildi? 1940-njy, 1995-njy, 1945-njy, 1947-nji ýyl. 1945. 1945. Doğru. 17-nji sowal. Oğuz Han näçe ýyl ýurdu dolandyrypdyr?
100 yıl, 106 yıl, 116 yıl, 96 yıl. 116. 116. Doğru. 18-nji sowal. Güljamal Hanyň ýaşan döwri 1806-1871-nji ýyllar, 1623-1642-nji ýyllar, 1739-1780-nji ýyllar, 1886-1919-nji ýyllar. Şu iň soňky 4-nji jogap. Doğru. 19-njy sowal. Dünýäde iň uzak süren ykdysady krizisi haýsy ýyllarda bolup geçýär? 1922-1925-nji ýyllar, 1925-1928-nji ýyllar, 1929-1933-nji ýyllar, 1930-1932-nji ýyllar. Jogaňyz. 3-nji jogap alaýyn. Bunça şeýlelik bilen synagymyz, siziň bilen sowallaýmamyz tamamlandy. Size 20 sany soragdan 16 soragy dogry bilmegi başardyňyz. Siziň götürüm sanyňyz 80. Türkmen dili edebiyat. Türkmen dili edebiyat. Dowam edýär. Süri, öri, sözleri, wagt, orun düşümüne nähil ýazylýar? Sürüde, öňde. Sürüde, örüde. Sürüden, örüden. Sürüden, örüden. Jogaňyz? Iň soňky. Ýalňyş. Şu sözleriň haýsylary sinonimleri? Sözler men aýdaýyn. Ýowşan, keyik, çerkez. Gannym, çerkez, keyik. Maral, jeren, keyik. Maral, jeren, keyik. Maral jeren keyik. Terediň şu taýda 3-nji maral, jeren, keyik diýip ýazylanyna uly harp bilen başlanýar. 4-njide kiçik harp, tetir harplerle ýazylýar. Haýsy biri? 4-nji kiçik harp bilen ýazylýar. Doğru. Daýhan häsiýetli goşgoýunyň ýazary kim? Halil Kuliýew, Kakabay Ilyas, Berdimurat Berdek, Berdi Kerbabayew. Berdi Kerbabayew. Ýalňyş. Ýöneköý sözlemler näçe toporlara bölünýär? 2, 3, 8, 6. Jogaňyz? 2. 2. Doğru. 7 ay, gün. Ýaly atlar haýsy atlara degişli? Jyns atlar, gysgalan atlar, düzme atlar, has atlar. Has atlar. Iş kağıtları haýsy stilde ýazylýar? Ilmi stili, gepleşik stili, resmi stili, umumy stil. Resmi stil. Doğru. Akpamyk ertekisi haýsy ertekler toporuna giyerýär? Durmuşy, bolan wakadan göçürme, ilmi, fantastiki. Ýalňyş. Seydi hakynda powest, diýen powestiniň ýazary kim? Garaja Bruno, Pomma Nurberdiýew, Öde Abdullayew, Hacı Ismailow. Jogaňyz? Hacı Ismailow. Ýalňyş. Urwan Nurdy Zelili haýsy ýyllarda ýaşap geçipdir? 1780-1840, 1779-1846, 1800-1846, 1900-1961. Haýsy jogap? Birinji. Ýalňyş. Wurduň agzy ýitede-gan, iýmesede. Naklyna haýsy sözde dymyk çekimsizi açyga öwrülipdir? Da harpy. Wurduň ýitede-gan, agzy iýmesede. Haýsy jogap? Da tadan da öwrüle gurduň. Bizde 4 tane jogap bar, şolaň haýsysy? Deredim. Wurduň agzy ýitede-gan, iýmesede. Naklyna haýsy söz dymyk çekimsizi açyga öwrüldi. Wurduň ýitede-gan, agzy iýmesede-gan. Iýmesede. Haýsy biri? Wagt ýok. Haýsy biri? Gurduň diýen sözüne. Jogap dogry. Okan durjak gel jogaplaryny. Aşk mülküniň şahsy kim? Mawlana Pes. Watan, yurt,
yağın, sıynav, günewakar, ýaşuly diýen sözleriň içinde haýsylary asıl atlar. Ýaşuly watan, yağın, sıynav, watan, yurt, günewakar, ýaşuly. Wagt ýoklugy Muhammed. Iň soňky oňar. Ýalňyş. Tom Sawyer haýsy eseriň gahrymany. Altyn açarjyk keteki gapysyna Tom Sawyer'ın baştan geçirmeleri 4 derviş. Tom Sawyer'ın baştan geçirmeleri. Halk destanları haýtylar. Leyli Mecnun, Huýurlukky Hemra, Necebe oglan Şahtenem Garip, Yusuf Ahmet, Gül Senuver, hiç biri. Necebe oglan Şahtenem Garip. Necebe oglan Şahtenem Garip. Doğru. Benim ejem ýaly ikinci bolup ýetişerim sözleminde haýsy ýönkömedäki söz getirilipdir. Menlik, senlik, olluk hiç biri. Menim ýok otayda. Menlik, senlik. Menlik. Menlik. Birinci ýönkömenki. Doğru. Mawtum uly. Çağır Rebbul wady. Bu dünýä ahiret bergil murady diýen goşuk tetirleri Mawtum ulynyň haýsy goşukyndan alynan. Äleme gelgilidir. Gözel sen. Oglum azadym. Hak üçün. Hak üçün. Hak üçün. Iň soňky. Doğru. Türkmen elpimizde näçe harp bar? 30 harp. 30. Doğru. Kuş tepmeler näçinji asyrda milli oyun hökmüne dörep başlapdyr? 18-nji asyr, 19-njy asyr, 20-nji asyr, 21-nji asyr. 21-nji asyr. 21. Ýalňyş. Çi goşulmasy haýsy toporuna goşulýar? İşliklere, sıfatlara, sanlara, atlara. Atlara. Doğru. Nur Muhammed, iň soňky sowalyňyz. Ýaraksızlyk sebäpli okuwdan galmaly boldum. Sözlemiň nähili sözlemdigini aýdym. Sebäp eýerjeňi goşma sözlem, hal eýerjeňli goşma sözlem, wagt eýerjeňli goşma sözlem, sebäp, maksat, doldurguçly ýöneköý sözlem. Aýty biri. Sebäp eýerjeňli. Sebäp eýerjeňli goşma sözlem şeýlem. Ýalňyş. Nur Muhammed Gunçanyň topory jemleýiji tapyla geçýär. Tutmaýar. Altmış götürüm. Doğru amaz. Ona da ruhtan düşmeler, gutbayat, konsa gutbayat üstün kemrağınız olsun. Yine mehman vatandaşlar, iyileşler, talip ve asar edilýäňizi gördüňiz. Bätaşyň birinji duşugyny Türkmen Döwlet Medeni Instituty Gunçanyň şeýle Nur Muhammediň toporlary özara bäsleşdiler. Bätaşyň dowamyny şertleriň agla we bölegi ulanyrly we netijelerini ýankyja purdatlarda öýdüňiz gördüňiz. Gunçanyň topory ýeňiş kazanmagy başardy. Ona muňaramazdan eger Serdar Moğlum toporlarla maslahatlaşsa, ona toporyň täze düzümine häzir jemleýiji tapyra çykarmaga mümkinçilik alar. Diňe şol iki toporyň 12 tane agzanyň arasyndan täze bir 6 agzadan ibaret bolan topor düzmäge mümkinçiligimiz bar. Häzir bolsa bularyň garşydaş topory. Ýurdumyzyň bir awraýly baýry okul okuw mekdepleriniň biri bolan Türkmen Owakyjylyk Üniversitesiň talip ýaşlaryny meýdança çagyrýar. Näkman talip ýaşlar. Toporlarynyň agzalary. Birinji topory Juman Azarova, Ayjahan, Aşir we Mengli. Nur Muhammedow, Bay Muhammed, Nobatova Cennet, Akmuradow, Haniyelli, Toporbaşy, Kojanepetov, Meret Muhammed. Topor agzalary Begmuradova Cennet, Nepesova Tekra, Akmuradow Terkeş, Rahim Guluyeva Altın, Muradov Nur Muhammed,
Azber Hocayev, Ali Hoca, topar başı. Ali Hoca, toparınızda yerleşip bilersiniz. Üstünlük kemrağınız olsun. Berekerler. Kutlayan Ali Hoca, Şeridini, Merat Muhammed, toparlanıda üstünlük yar olmanı adı ödeyen şeflerle tanış. Söylem. Şol şefler boyunca doğanı. Bätleşen bu towarnamasına girişýär. Çünki Türkmen Oğuz Hocalyk Üniversitesining talip ýaşlarynyň, zekinli talip ýaşlarynyň düzülen toparlar häzirki burdatda özara bätleşik üçin meýdança geldiler, bätleşige girişdiňiz. Toparlar. Ikiňizde de Merat Muhammed şeýlede Ali Hoca toparlanýanda üstünlük ýar bolmagyny arzu edýän. Elbetde siziň öňünçäňiz Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň talip ýaşlary özara bätleşdiler. Sowarnama ünsürdüňiz. Azda känni öz bilim alýan uğurlaryna degişli boldy. Edil sizinkide de şeýle bolar diýip pikir edýän. Çünki öz bilim alýan uğurlaryna degişli bolar. Onda eger taýyn bolsaňyz biz sowarlara başlaýas. Sowal. Dostum birinji sowaly. Dünýä okeanlarynyň düýbüniň meýdanynyň towsan göterim golaýyny tutýan çuňlukdaky çökünlüler. Beýle çökünlüler aglaba 3 kilometr gowrak çuňlukda bolýar. Çökünlüler suwda gaýyp ýören görnüşde ýaşaýan ören ownuk organizmlaryň diatom we suw otlarynyň we başgalaryň skeletlerinden, gury ýerden we deňiz akymlary bilen getirilýän ören kiçijek mineral bölejiklerden we kosmos tozanyndan awarat bolan çökünlüler nähili atlandyrylýar. O wagt gitdi. Wagt dowam edýär. Wagt saklaýar. Merat Muhammed, toparňyzda kim jogap berýär? Bizim toparımızda benim özüm cevap berýän. Ýani birinçi sowarnamaň jogaby Abisiya. Näme? Abisiya. Abisiya? Ha. Otoň jogaňyz şol. Ha. Pikirleriňiz. 10 sekundda sakladyňyz. Pikirim şol. Şol. Kabul. Merat Muhammed, özüňiz jogap berdiňiz hemde Abisiya diýip jogap berdiňiz. Dogry, men bu urdan bilim alamak we beýle çökündüleriň bar ýa ýokdugyny men öz başyma kesgitlep bilemek. Ýöne menne kesgitlenen resminama bar, sowarnama bar. Şuňa görä siz häzir işge öçürýäňiz we Ali Hoca siz wagt ulanýarmy ýa jogap berýärmi? Jogap berýäňiz. Dinleýäs, kim jogap berýär? Nepes we Sehra jogap. Sehra dinleýäs. Stromatolitler. Gutarň jogaňy. Şol. Kabul edýär. Ne şeyler ýagdaý? Birinji soraw hemde iki tarapda jogap bermäge mümkinçilik döretdik we iki tarapdan hem ýalňyz jogap. Ýöne jogaby eşitmän gitmeňizi islämek. Dogry, Merat Muhammed uğruna bardy, bilemek. Merat Muhammed alzyradymy, tolgunlymy? Ýöne maňa taýyk dogry jogap berip bilmedi. Be çökündüleriň ady bizdäki bar bolan maglumata görä Abisiya däli, abissal çökündüler. Biz dowam edýär. Hemde sowal o hojagymlaryna degişli diýip biljekler. Ýöne pikirlenseň bilip bolajaklar. Sowal. Biziň eramyzdan öň takminan 570-500-nji ýyllar aralygyna ýaşap geçen gadymy Grek akyllary, syýasy işgär Pifagorizmy esaslandyrjynyň dolu adyny aýdyň wagt gitdi. Pifagorizmy esaslandyrjynyň dolu adyny.
Meret Muhammed kim jogap berýär? İkinci soğannamaň jogabyny Nurmamet sol soruň jogabyny sol esaslandyran Pifagor diýip jogap berýär. Pifagor düşünükli. Pifagor ol dogry. Şoň dolady. Pifagorizmi esaslandyrjy. Dolady. Yok. Soruň doldy. Yok. Dowam edýäs. Üçüncü sowal. Tariha değişli. Bukhara gozgolany näçinji ýyllary öz içine alýar? Wagt gitdi. Wagt dowam edýär. Wagt saklaýar. 45 sekundda. Meret Muhammed kim jogap berýär? Men özüm jogap berýän. Meret Muhammed dinleýän. Yani şu ýyllar esasy 1821-nji 1825-nji ýylyň aralygyna. 1821 1825. 25. Näme var? Kabul edýär. Kabul et. Başka iki tane sowala jogap berilmedi. Bu da Bäsesiň 3-nji sowaly. Bäsesik götürümli oyun otuk usuly boýunça dowam edýär. Häzirki ýagdaýda götürümli oyun otuk usuly towtudylýar we 3-0 hasaby bilen hasap açylýar. Meret Muhammed Kutlaýan. İki otuk şeýlede häzirki oýnalýan bir otuk şeýlede 3 otuk bolýar. 3-0. Bäsesiň 4-nji sowaly. Gadakly sowal. 4-nji sowal. Onun ajaýyp täsirlikleriniň biri bu karst gowaklarydyr. Karst gowaklary ýerasty suwlarynyň hereketi netijesinde, ýagny suwda tiz ereýän janslaryň gipis, duz, angidrit, hektaşy ýaýran ýerlerine duş gelýär. Karst sözü öňkü Ýugoslawiýadaky karst ýa-da kras platasynyň adyndan gelip çykypdyr. Sowal: bu ýerde nirede barda gurrun diýär wagt gitdi. Wagt saklaýar 38 sekundda. Meret Muhammed kim jogap berýär? Ýende men özüm jogap berýän. Meret Muhammed dinleýär. Köýtsen dagda ýerleşýär. Köýtön dagdy. Onuň Ýa. başga ýerde bolup bilermi? Men bilemçe köýtsen dag. Kabul. Ha. Kabul. Netije? Kötü. Doğru. Ve dostun 5-nji sowaly. Grek tilinden terjime edilenine kiçijek ýaşaýyş diýen manyny berýär. Iň ýönökö jandarlardan we iňen kiçijek suw otlarynyň başga bakteriýalaryň, aktinamistlaryň, drojlaryň we ören kiçijek kömelekleriň, ýagny mikroorganizmlaryň umumy ady näme? Wagt gitdi.
Vaat saklayar. 32 sekundda. Meret Muhammed kim cevap berýär? Bu soğanlama Aycahan cevap berýär. Ayjahan dinleýär. Bizim pikirimizce mikrobiyologiya. Mikrobiyologiya. Kabul etmäk bir sowal bermekdiler. Jogaňyzy bir takyklansana. Her şeýle bir kömek edeň. Bir zat ödüle aýdym. Mikroorganizmlar drojlar. Ýene iki söz. Bir zat ödüle aýdym. Mikrobiyologiya. Mikrobiyologiya. Ýene bir mümkinçilik. Men ýalňyş diýip kabul ederim. Mikroorganizmlar. Ayjahan. Ýeke zat ödüle aýdym. Ýok. Mikrobiyologiya. Mikro, yine mikrobiyoloji. Näme diýäňiz? Näme jogabyňyz? Jogap Mikroplar. kabul. Ayjahan 2 sekund ýene-de howlukmadyk bolsaňyz men siziň jogabyňyzy ýalňyş diýip kabul ederim. Mikrop. Dogry jogap kabul eder. Sowalnamada 5 tane sowal var. Sowallarda jogap bermek boýunça utuk sany aglaby bölek bilen hemde bu duşuk şeýle çalt depine tamamlamak bilen Meret Muhammed siziň toparyňyzy ýeňiz diýip galaýat we sizi garaşmaklyga dowam edýär. Hemram bolum. Size de serdar bolma berişmedýär mümkinçilik eger toparyňyzy ütgetmek, giýirmek isleýän bolsaňyz onu häzir edin. We toparyňyň täze düzümini jemleýici tapgyra çykaryň. İyileşler. Edilýänse gördüňiz ýagny her bir ýokary okuwjaý öz arasynda öz toporlarla bäsleşdiler we sinç molumlarymyz var, serdar molum, kemra molum öz toporlarynyň arasynda has bir güýçli diýip saýlanlaryny häzir täze düzüm boýunça bu meýdança çağırar. Bilişmez ýaly ýadyňyzda bolsa edilýän 2 sany duşukda Türkmen Dowlat Medeni Instituty öz taliplerle ýarşdy şeýledine Türkmen Hocalyk Universiteti. Ey vatandaşlar, häzirki purdatda Türkmen Hocalyk Universitetiniň talip ýaşlaryndan düzülen topory meýdançamda çağırýar. Toporyň täze düzümi. Jumanazar we Ayjahan, Asir we Mengli, Nurmamedow, Baymuhammed, Nobat we Cennet, Demrad we Cennet, Hojanepetow, Meret Muhammed toporbaşy. Meret Muhammed toparyňyza üstünlik ýar bolmagyny arzu edýär we häzirki purdatda garşyda toparmy Türkmen Dowlat Medeni Institutynyň täze düzümi. Atalyk Mekan, Eliýew Gurwan, Kiri Süleyman, Gurwan Durduýew, Nur Muhammed, Sadyk we Oljerem, Gurwan we Gunça toparbaşy. Gunça hem toparmada üstünlik ýar bolmagyny tüýsürekden arzu edýär. Efendim talip ýaşar. Köp tawalım we ine tüýerde Gunça, Meret Muhammed, Darmolum Kemramol. Häzir bäsleşiň almış barasy diýip ýoksa näme diýen. Çünki öz ara duşuşyňyzda towallaryň aglagy bölegi bar diýekler. Ýöne aglagy bölegi öz bilim alýan uğrunda arda kendine degişli boldy. Häzirki purdatda düýüp götür, düýbünden başga ýokary okuw mekdepleri bugün meýdança geçdi. Türkmen Dowlat Medeni Instituty, Türkmen Hocalyk Universiteti. Ikiniň her ýeriňiň aýry bilim alýan uğruňyz bar. Şonuň üçin häzirki purdatda ýani haýsydyr bir toparyň öz bilim alýan uğruna degişli sowallar bolmaklygy bu ýerde ýerliksiz bolar. Onuň üçin sowalnamanyň jemleýiji duşluk üçin niýetlenen sowallary bar. 5 tane sowal adatda ýaly, hemde 5 oýnalar. Bu ýerde zekin sonra oýnalar. Goý, hat, höççat, ökde talipler ýeňizi bolsun gutlaýar. Akıl ýeňişlige tele bäsleşiginiň bu tapgyryny, bu sanyna. Çünki Türkmen Hocalyk Universiteti bilen Türkmen Dowlat Medeni Institutynyň duşýan tapgyry üçin taýýarlanan sowalnamanyň jemleýiji oýun üçin taýinlanan sowallary. Ýa-da maýşymyz ýa sowallar zekin bäsleşigi görnüşinde gider we takyk ilmler bu ýerde ulanylmaz. Beýle diýsek,
matematik hasaplamaların zerur bolmaklygy joda ahma. Düşünüşdik, şeyler. Inseriyat. Merat Muhammed bunça sowalyň göwrümi bar. Gerek bolsa belli alalım. Birinci sowal. İki tane otog var. Siz birinci otogda. Sizin duran otoğunuzda 3 tane sıraların düğmeleri yerleştirilen. İkinci otogda 3 tane sıra yanıp dur. Sowal. Siz haýsy düğmenin haýsy çyrany ýakyp öçürýändigini anyklamaly. Bunun üçin size bir gedeklik sıraly otoga barıp gaýtmaga mümkinçilik berilýär. Wagt gitdi. Wagt saklaýar. Sowalyň birinji sekundyny Merat Muhammed kim jogap berýär? Men özüm jogap berýän. Özüňiz jogap berýän bolsaňyz size ýatladýan. Eger häzir siz taýyk dogry jogap berip bilseňiz, onda siz hem bir utup alýaňyz, hem de oturan ýeriňizde galýaňyz. Eger sowalyňyz ýalňyş bolsa, onda siz bäseşiň bu oýunundan çykarylýaňyz. Lalşat jogaňyz. Yani bizim 3 tane sıramız var hem de 3 tane yakyan nememiz var. Düğmemiz var. Sizin duran otoğunuzda ve beylekor otogda 3 tane sıra yanıp dur. Yanıp dur. Jogaňyz. Üsk durma yanıp durma. Yanıp dur. Indi siz haýsy düğmenin haýsy bir çyrany öçürýändigini ýa ýakýandygyny siz anyklamaly bir gedeklik o otoga baryp gaýdaňyzda jogaňyz. Yani biz birini öçürýäs. Birini öçürýäňiz. Onun Wa pikirlenmeler, wa jogaňyz aýdýaňyz Merat Muhammed. 1 2 3 4 5 adatda 2 sekund artık sağ ol. Dogam edýäs. Gunça. Bu galan wagtyňyz ulanýarmy çyrany öçüräm? Hawa ulanýar. Ulanýarňyz wagty dogam edýäs. Sizde Merat Muhammed. Siz şert bilýärmi? Oturup döder. Bir soru bersen ýa-da. Biz bu namanyň şertine laýyklykda jogap berýän agza desine haýal etmän jogap bermeli. Beýle şert ýagdaý bolganda biz jogaby ýalňyş kabul edýär. Bunça size de belli. Wagt tutarman kaçky ýatmagy maslahat berýär. Wagt saklaýat 50 sekundda. Gunça kim jogap Bizim berýär? toparmadan bu soraga mekan jogap berýär. Mekan dinleýär. Mekan haýal etmän jogap berýär. Bor. Birinji ýagdaýda barýatsa ortada duran düýmeni öçürýäs. Öçürdüňiz. Soňra gelip otoga seredýäs. Eger otogdaky çyralar öçen bolsa, ýygylar birikdirilme bolýar. Eger çyralar öçmedik bolsa, paralel birikdirilme bolýar. Netijäni aýdyň. Haýsy dugma, haýsy çyrany öçürip ýakýar. Ýygydelikde öçülýär. Birinji. Jogaňyz şol. Kabul edýär. Bolýar. Türkmen Döwlet Medeniýet Instituty. Merat Muhammedden soňra jogap bermäge mümkinçilik aldyňyz. Sizde 49 sekundyňyz bardy. Hatta 58 sekundyňyz bardy. Siz wagt peýdalandyňyz. Ýöne ýerlikdimi ka? Däl. Jogap ýalňyş. Men size häzir sowal gaýtylajak. Ýöne bu tuwa täsir edenok. Hemde jogaplary aýyl-saýyl etişip, özüňize belläp bilersiňiz, goşup aýryp bilersiňiz. Gerek bolsa jogap. Sowal gaýtalayynmy? 2 tane otog var. Siz birinji otogda, sizin duran otoğunuzda 3 tane çyralaryň düğmeleri yerleşdirilen sowaly öňsürmeli. İkinji otogda 3 tane çyra yanıp dur. Sowal. Siz haýsy düğmäniň haýsy çyrany ýakyp öçürýändigini anyklamaly. Munyň üçin size diňe bir gedeklik çyraly otoga mekan baryp gaýtmaga mümkinçilik berilýär. Indi jogap. Düğmeli otogdan çykmadyňyzdan 10-15 minut öň bir düğmäni basmaly. Ýagny bir çyrany öçürmeli. Soňra ikinji çyrany öçürüp, ýani 15 minutdan soňra ikinji çyrany öçürägetdiň beýle otoga barýaňyz. Maksat siz ýani 10-15 minut mundan öň bir çyrany öçürdiňiz da.
we onun resmini geçti bolýan ikinji bir dugmany bassaňyz, ýagny çyrany öçürdiňiz, öyle destine de o ýylky otaga bardyňyz. Çyralary elläp görýär. Haýsy öçen çyra soğan bolsa, onda sizin birinji dugmaňyzdyň ki, haýsy öçük ýagdaýda duran ýöne gyzgyn halda duran çyra, sizin ikinji dugmaňyzdyň ki, ýanyp duran çyra, elbetde üçüncü dugmaňyň. Lala şäpmi? Dowam edýär. Jemleji doguşuň ikinji sowaly. Atasy Çınar adlı altıcağının her doğulan gününe Çınar için yürüyte tayarlanan pul kutucuğuna 100 manat koyupdur. Çınar 12 yaşı doğulan son pul kutucuğunun açıp qarağında öyle pul kutucuğuna dine 300 manat çıkıptır. Çınar 12 yaşına çenli pul kutucuğunu hiç açmandır ve atası onun her doğulan gününe kemişe 100 manat koyuptur. Bu yağdayı neye kadar amala açtı? Düşündürüp verin, vakit gitti. Vakit saklayat. Bunça. Biziň toparymyzdan bu soraga Mekan jogap bermek. Mekan. Birinci sekund. Mekan. Merat Muhammed'in ýanyna bolmaňyz akma. Dogry jogap berjek boluň diňleýän. Jogabyňyz. Çınar fevral aýynyň 29-nda doglan. Çok sağ olun. Rahman tarifi aşarına bäteşim Jemleji doguşunyň ikinci sowaly berildi. Bilşime diýäli ýadyňyzda bolşýaly. Birinji sowaly hiç bir topordan dogry jogap alyp bilmedik. Onuň üçin niýetlenen utuksany indiki sowaly geçipdi. Indiki sowal bizde ýanky ikinji sowaly we ikinji sowala dogry jogap beren topar öňkü utuwda alýa diýmek. Häzirki pursatda hasap 2-0. Doguşuň üçünji sowaly. Hormatly arkadaşlarymyz, Gahrman hem Behliwan prezidentimiziň türkmen halkyna ajaýyp bir peşkeşi. Hormatly prezidentimiziň Joker paýhatyndan syzylyp çykan Türkmenistan beýik ýüpek ýolunyň ýüregi atly kitabynyň içinden alynan inniki sowaly men size häzir beýan edip berýär. Sowal: Begdadalary şahzadalar terbiýeleýän Zenan diýen atdan gelip çykan yurdumuzda yeketek kerwen saraýyň adyny aýdyp beriň. Wagt gitdi. Wagt saklaýar. Bunça? Bizden bu soraga men özüm jogap bermekçi. Dinleýän bunça? Daýa hatyn kerwen saraýy. Daýa hatyn. Dogry jogap. Hasap. 3-0. Duşun 4-nji sowaly. Dünýäle öňün. Murat 17 ýaşyndadyr. Inniki ol 20 ýaşynda bolar. Beýle ýagdaý mümkinmi? Wagt gitdi. Wagt saklaýar. 5 sekundda gunça toparňyz. Kim jogap berýär desini aýdýaňyz? Gunça? Sowal özüm jogap berjek. Dinleýän gunça? Dünýäle öňün eger Dünýäle öňün Murat 17 ýaşyndadyr. 28 fevral bolsa, mysal üçin 28 fevral. 29 güni olam her 4 ýylan bir gelýär. 3 ýylan 4 ýylan bir gelýär. Şoň üçin 20 ýaşynda bolup biler. Gutaryn soňa. Hawa bolup biler. Kabul edýär. Baýam konuda dowam edýäňmi? Bunçaň jogaby ýalyňyz. Sizde 55 sekund wagtyňyz bar. Dowam edýär. Aýtarys. 5-nji Sowaly etdiňiz. We fikirlenýän jogabyny çykyp bolýar. Kimler bol? Häzir eger Baýam Muhammed dagy bir dogry jogap berip bildi, onda bir sual ýaly we eýle kişi ulanmagy mümkin alýarlar sonda deňelýän hasap edilýär. Nasıldan täsir etmäli? Olanlar, soýlar. Wagt tamam. Gijagaldy.
Biz gonşadan jogaby eşitdik we ýalňyş. Şeýle-de Bay Muhammed'in toporuna jogap pikirlenmäge mümkinçilik berdik. Wagt tamamlanýansa, bäsleşiň düzgünlämesiňi bölümlerine aýdylşýaly. Eger dowamly ulanmaga mümkinçilik alan topor wagt gutorýansa açky ýaksalar, onu jogap kabul edilýär. Oçky dogry, topor meseleni çözmek bilen gumra. Ol wagtda berenok diýeli. Munyň üçin birinji sistema bäsleşiň berilen wagtynyň tamamlanmagyna 5 sekund galanyna duýduruş setler beýan edilýär. Duýduruş seti ähli eşitdik we aşkyň ýakylaryny biz gutorýança görmedik. Onun üçin biz bu sowala hiç tarap dogry jogap berip bilmedi diýip kabul edýär we sowala şeýle diýilýär. Dünýäle öňün Murat 17 ýaşyndadyr. Inniki ýyl ol 20 ýaşynda bolar. Beýle ýagdaý mümkinmi diýär. Elbetde mümkin. Jogaby, elbetde. Eger bugün 1-nji ýanwar bolsa, Amradyň doglan güni dekabryň 31-ne bolsa, diýmek öňün 30-njy dekabr, ol 17 ýaşynda bolar. Dün 31-nji dekabr, ol 18 ýaşynyň içinde. Bu ýylla bolsa, ol 19 ýaşar. A inniki ýyl. Näçe ýaşar? 20 ýaşar. Arada dogry jogaby. Bäteşiň jemleji sowaly. Sowal. Siz kenarın gyrasynda dursunuz. Size laýyk 3 litr suw gerek. Ýöne sizin eliňizde 5 litrlik hemde 9 litrlik suw gaby bar. Şolaryň kömegi bilen nädip 3 litr suwy alyp bilersiňiz. Wagt bir ýerde matematik hataplaryň der bolýar. Ýa-da yardım ediyorum o yüzden şu an kimliktir var ya. Şimdi mi? Seyret. Yok. Buram 9 litre. Şimdi seyret 9 litre 3 bölgede doldurup koyuyan 3 litre. Onun yerine yardım ediyorum koyuyan. Çoğulan ders. Saklaýar. Durşun 48 sekundyny. Bay Muhammed kim jogap Soruň berýär? jogabyna Cennet jogap berýär. Cennet dinleýär. Soruda ilki bize 5 ve 9 litrlik kaplamız berilen. Bar, eliňizde. Hawa elimizde ba. Onu ýanky 5 litr 9 litrlik gaby dolýasda 5 litrlik gaby goýýas. 5 litrlik gabyda goýsak 9 litrligimizde 4 litrimiz galdy. 4 litrimiň üstüne 5 litrlik gaby täzen dökýäs. Boşadýar. Boşadýasa ýene 5 litri galan 4 litrimizi 5 litrligimize goýýas. Sonra 5 litrimize goýanmyzda ýanky 9 litrligimiz boşaýar. 9 litrligimiz boşanda ýanky ýene de 9 litrimiz dolýas. 9 litrimiz dolýas. Gamyda ýene 5 litr suw bar. Ýanky ýene şoň üstüne goýýas. Gamyda 4 litr suw bar. Ýene goýýas 6 litr suw galýar gamyda. Mundan bolsa 5 litr bolýar. Soň ýene gamyda 6 litr suw galsa, munda da 5 litr suw bar bolsa, ikisinden indi 5 litrligi dökýäs. Gamydaky 8 litrligi ýene üstüne goýýas 5 litrligi. Şonda 3 litr galýar. Sebäbi 4 litr ilki 5 litrligi goýduk. Onuň ýene 1 litr galýar, 9 litrligi dolýar. Seyret. Üstüne ýene beýleki boşalmazda 3 litr galýar. Cennet. Näme aldyraýar? Jogabyňyz dogry. Hatta 5 litrlik boşadýan saňyz takik mennäke bilen gabat geldiňiz. Dogry, aldyradyňyz. Ýöne aýlap öwrüp megerem dogry jogaby çykardyňyz. Gelin mennäke dogry jogaby eşitip görelim. Sonäke gabat gelýärmi? Jogap okayan diýmek men eýem jogaby dogry diýip kabul etdim. Jogap dogry. Sebäp jogap 9 litrlik gaby suwdan doldurýar. Cennet size şeýledi. Menne de şeýle. We ol suwy 5 litrlige goýýar. 9 litrlikde 4 litr suw garly. 5 litr gaby
boşadýar we oňa 9 litrlikdäki 4 litr suw guýýar. Ýene de 9 litrlik gaby suwdan doldurýar we ondan 1 litr 5 litrlige guýýar. 9 litrlikde 8 litr suw alýar. 5 litrlik gaby boşadýar we oňa 9 litrlik gapdan 5 litrlik gaba 5 litr suw guýýar. 9 litrlik gapda 3 litr suw alýar. Ýöne berde düşünýän mendäki jogap negerem bir gün 2 günläp işlenen jogapdyr. Şonuň üçin hem takyk ýerbe ýerdir. Ýöne tizäki jogaby 5 litr boşadýan saňlar takyk gelip oturmen hayran galýan gowy. We mundan soňky aýla bolup getirdiňiz ýöne 3 litrlik suw siz aldyňyz. Häzirki purdatda siz 2 utugy aldyňyz. Ýöne mehran talip ýasar bäýtesik bu. Hemde näden-de hökmany suratda ýeňijeti bolmalydy. Siz 2 utugy alanyňyza garamazdan bizim häzirki utugymyz 3-2 hasabyna dur. Şonuň üçin mehran talip ýasar duşşuň biz jemleýär we düzgünlämede aýdyrşýar. Alhaçan alyp barja duşşuň jemini yglan edenne duşşuk jemlenen, tamamlanan diýip hasap edilýär. Gelin tamamlaýyn. Bähtäşiň bütünlüği dowamına çekilişikli bähtäşik dowam etdi, geçdi we her tarapa öz talip ýaşarynyň arasyndan iň bir öktülerini saýlamaga mümkinçilik döredildi. Sayladyňyz. 2 tane duşşuk geçirildi munuň üçin. Jemleýici tapgyra täze düdümüňiz bilen girişdiňiz. Täze düdümüňiz bilen beren jogaplaryňyz hem gördük. We bu ýagdaýda da göterimli hem göterimsiz utuk hasaby ýöredildi. Utuklaryň netijelerini biz bilýär. Çünki 3-2 utuk. Bir utuk tapawut etmek bilen Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň talip ýaşlary Türkmenistanyň Uğurkan adyndaky Injener Teknologiýalar Uniwersiteti bilen bähtäşiň ilniki tapgyryna özleri bähtäşerler. Bunça şeýledine serdar bolum. Size maslahat. Bähtäşiň şertlerine görä siziň häzirki gurunan düdümüňiz şu düdümüňizden üýtgetmän bähtäşiň ilniki tapgyryna. Ýagny bähtäşiň geçen sanyňdaky ýeňjileri Türkmenistanyň Uğurkan adyndaky Injener Teknologiýalar Uniwersitetining şol düdümi bilen bähtäşige şu düdümüňizi bilersiňiz. Bähtäşiň ilniki tapgyryna siziň gatnaşjak tapgyryňyzda şertleri öňkülüne galar. Sowalnamanyň berilişi düýüp göter üýtge. Türkmen Hocalyk Uniwersitetining talip ýaşlary ihlas etdiňiz, taýýarlandyňyz, gatnaşdyňyz. Gatnaşanyňyza köp sag bolsun aýdýat. Ýöne bu bähtäşiň hökmany suratda netije bolmaly. Netijede bir topar, bir tarap ýeňiji bolmaly. Bu ýagdaýda ne Türkmen Medeniýet Instituty. Ona da gatnaşanyňyza köp sag bolsun aýdýat. Okuluňda işleňiz. Diňizçilikden ýar bolmaly, tüýsürekden ardyýar. Ey watandaşlar, mehman doganlar. Häzirki purdatda görüşme ýaly bähtäşiň netijelerini görä. Türkmen Döwlet Medeniýet Instituty, Türkmen Hocalyk Uniwersiteti özara ýarşynda Türkmen Döwlet Medeniýet Instituty ýeňiji boldy we bähtäşiň bu tapgyry 2 toporçynyň tamamlandy we ilniki tapgyrda Türkmen Döwlet Medeniýet Instituty Türkmenistanyň Uğurkan adyndaky Injener Teknologiýalar Uniwersiteti ýarşarlar. Häzirçe bolsa bähtäşiň bu sany jemleýär. Ýene laýyk bir hepdeden bähtäşiň ilniki sanyny Türkmenistanyň Döwlet Lokmançylyk Uniwersitetining talip ýaşlarynyň toporlary şeýledi. Türkmen Döwlet Iqtisadiýat we Dolandyrys Institutynyň talip ýaşlarynyň bähtäşigine ählijaňyzy tin etmäge çagyrýar. Şeýle ajaýyp purtatda siziň ählijaňynyň atdygaly hem mukaddes ojaklaryňyzda, aratasmanyň atynda, azuda zeminiň üstünde, ogodan durmuşda parakat ýaşamaňlar dolaýar. Berkar döwletiniň bagtyarlyk döwrüne hormatlar kadamynyň saýatyny ilmi dama bagtdan paýly, fiýlagdan ser paýly bolup ýaşamaňlar dolaýar. Mehman vatandaşlar, hoşta bolun. Hoş bolun.